kanundan çykmajak bolup şeýle sabyrlyk bilen hereket etdim. Diýmek siz kanundan çykýan bolsaňyz bu halkada diýmek indiki etjek ädimi şo bolar. Bolýa, bolýa eliňizden gelýän bolsa sizem ediň. Hany halk bolup bizem edeliň nähili bolup görünýärkäk. Nähili bolup gutarýarka soňy. Hawa şu hyk haramzadasy bu nirden maňa jaň edip sen intäk meni tanamadyňmy? Intäk muň ikinji serialam bardyr. Hawa, ikinji serialam bardyr. Bu ikinji serialynda-da sen barsyň diýip. E tagam sen bu iberen haramzadalaryňy meň üçin ugratdyň-a. Biziň üçin ugratdyňyz. Ýa sen däl, sen-ä peşka welin meň üçin ugradyldy Türkmenistandan. Başga zat üçin däl. Sebäp diýseň dernekden çykamyzda çykdygym eýýäm aňardan biri ýöräp gelýänden bildim men. Soň ýanymdakyny görüp birazjyk çekindi ol. Soň yzarlamaga başladylar. Men onsoň aňdym. Köçä ýetiberimizde öwrülenimizde bulaň yzymyzdan gaýdanyny gördüm-de, şular bizi. Hüm. Neme, Nury aga, meň diýjek bolýanym şu taýda halka indi, häzir men ine nemänem alaýyn. Serediň, dört sany öňe çykan aktiwist üçin 30 adam goýberýär-dä bu hökümet, götünden gorkup. Şo, soň indi şu taýda agzy birleşip, biz müň sany, 500 sany bolup çyksak bar-a şu hökümet özünden özem gaçyp gidermikä diýen. Dört aktiwistden gorkýan hökümet. Alo Nury aga. Birleşmemiziň bir zadyna düşünemok. Telefon jaň gelse öçürsek ikilenç jaň etmeli däl biraz düşünýänsiňiz a türkmen bir şolar ýaly düşünjäňiz pesmi käbirleriňiziň öçürsek ikilenç jaň etmeli däldir a ýa bloga salyp taşlaýyn indi bar a. Häzir şu taýdan alaýyn. Nura täzelden gelmeseňiz. Eý watandaşlar bugün men efir edende de aýtdym salam hemmäňize. Aleýkim selam. Şu ýaňky bara bu hökümet çepekçiler biz gazandyk urduk diýip begenişip ýörler. Öňem aýtdym Bu günem efirde aýtdym. Haramzadalaryň habary ýok. Ekmegimize, nanymyza ýag süreninden habary ýok bularyň. Biziň başyndan beri aýdyp gelýäs bu haramzada hökümet terrorist. Hakyňy gözlän, hukugyny gözlän adamlara diňe basyş edip ýaňky terroristlaryň edýän hereketini edip gorkuzyp öýündekilere azar berip türmä basyp zulüm edip öldürip gelýär diýdik. Hiç kim ynanmady bize. Dokazatelstwaňyz hany dokaz Ana dokazatelstwa ýene biz gazandyk ýene biziň elimizde koz bar şol gün Farhat şol gün näme üçin boldy diýip pikir edýän men öňki saparam aýtdym Britaniýanyň Times gazetasyndan reportýor gelip Türkmenistan barada ähli maglumatlary aldy şo ýagdaý bolandan soňam hemme zat suratlary bilen bile goýberdik ana siz gelip gidenden soň şu zatlar boldy diýip goýberdik. Hawa, Timur hem onuň Öz-özüni üçin masgara edip boldy. otyr bu haramzadalar. Hawa, hem onuň üçin boldy, hem öwlüýä bardykdan bularyň koparan suratlaryny ýüze çykardyk, patamuşda Dünýä saglyk örgüti, saglyk örgüti baryp şo taýda ýabanjylardan koronawirusdan ölenleri hakynda wideo çekjek bolsa, bu habary eşidip, iki gün öňünden baryp konsulyň haramzadalary baýdaklary koparyp gaýdypdylar. Hatda öwlüýadaky ýazykly depderleri hem gizledipdirler görkezmeden. İşte. My w kurse. Ony şonda edenleri üçin bizerem wideoya çekip çykardyk diňe götüni açyp ýürüpmiz-ä bularyň şonuň üçinem bularam indi edip oturan oýny Farhat şu boldy. Edewersin Farhat ýene götüni açamyz mundanam beter. Farhat Mälik bara kimiň ýüzi açyk bolsa ýaňky woza ýüzlenip wideo çekmeli. Türkmenistanda koronawirus bar we ölen adamlaryň näçe öleni 2019-dan bäri, 2019-yň soňundan bu güne çenli näçe adam ölen bolsa hemmesiniň eline bermeli. Haramzada Ginnese girjek diýip bir Severny Koreýa birem Türkmenistan boýun almady şu koronawirusyň barlygyna. Bileň? Olaň bara şu zatlardan habary ýokdur öýtýäňmi? Habary bardyr biziň halkymyzdan ses çykmasa olara näme? Olara näme? Halk dowolny bolsa ýaşaýşyndan özüniň näme diýerler jelladyna aşyk halk bolsa olara näme? Seniň sesiň çykmasa meniňki çykmasa ölsede halkymyzyň sesi çykanoga gören görüp otyrsyňa. Olara näme? Halk bara sesini çykarmaýan bolsa bizem bärden şeýdip bara dertlerini gozgaýasmy gozgamzokmy bilemok ýöne bara eger şu halk bara şu Berdimuhamedow bara islemeýän bolsa şo. Kürsüsini bar şu wagt saklap oturmalylar şol adam. Wot şeýme. Emma halk welin isleýär şony. Çota bar meň bir hili halka bolanam bir ynamym nähili aýdaýyn. Ýaman obidno. Ýaman obidno. Özleriçe bara. Özleriçe aňyrda baýram edip gülen bolup şimpanze. Hudaý bar gülen bolup nämemiş uruldylar şol özüňiz ýalandan uran bolup arkadan gelip urup gaçyp bäş adam eý haramzadalar bizem şuny aýdyp gelmedikmi bu güne çenli siz biziň elimize sudnama berdiňiz indi bara bu günden soň ýutuby görüňow ýutuby görüň indi wes habar kanallaryny görüňow nähili maskara boluşyňyzy türkmenistan hokumetiniň nähili terroristligini görüňow Biziň elimize koz geçdi haramzadalar. Biz aýdyp gelýäs iň başyndan bäri. Gazanan ýene aktiwistler boldy, ýene ýeňiş biziň tarapymyzda. Bu bir iki çapyk bilen näme bir iki sany aktiwist gorkuzar diýip pikir edýäňiz. Nura dogry aýtýar. Dogrudanam ýüregiňiz çatýan bolsa öldüriň. Men özüm üçinem aýtýan. Duramzok haramzadalar. Belli beter bara siz bizi draznit edip otursyňyz. Aryn keteni çöp sokup oturypsylar. Bizler korkumyz, deýýuslar. Bizler beçelerimiz sileňki dek haramzada, garakçy, terroristlara emanet edinmiz. Ýurdumyzyň gelejegini, çagalarymyzyň gelejegini sizlere emanet edinmiz. Iki kulagyňyz bilenem moşny eşidip goýuňlar. Durumyz bizler. Kaçan enaw iki metr zada giremiz, o mezara giremiz şonda duramyz. Men özüm üçin aýdaýyn durumyz bizler. Sizler maskara etmeye dewam edemiz. Ana şu olaydan soň kança gazeteci ýazylypdy. Hemmesine röportaj beremiz. Hemme ýerde maskara edemiz. Ana şu Türkmenistan hökümetiň terroristligini hemme ýerde men liçno özüm aýdyp çykaman. Sukalar. Ners etdim çykaýyn da men. Tamam Durduş sen çyk spokojset Nur agany alayym ben Nur aga geldi az ýene. Onsoňam bar ýene bir zat dalaý şu öz arasynda akyllylamyzam barda şu oppozision hereketleň nemesinde şu. Eý olaram özüniň tarapyny saýlap otyrda bilýäňmi olaram özüniň kime işleýändigini belli Halk bar şu ýerde halk şu ýerde bar bilip goýsun şu Halmyrat Söýün diýdi näme o arasyndaky güjügiň ady näme o kim o oglanyň ady. Kemine. Keminemi? Keminesi bar, Sapary bar. Olar bir öz arasynda diktatorstwo karoçi. Geçen gezek bar aktiwistler bolup, oppozisionerler bolup, žurnalistler bolup şeýle bar konferensiýa geçiremizde gelip bilmediler. Halkyň arasyna gelmejek boldular, olaň ele intellektualny o dünýäleri nämä gerek? Bular Nury dagyň bar düşen sluçasyny bar bir gezek dile getirdilermi şolar? Ýok. Nirde gezip ýörler men düşünemok. Onam näme diýip dile getirýärler diýsene, onam ýalan diýä, maşenstwa diýä, oýnaýarlar diýä. A men o güni görkezdim-ä janym ýanyp, sen bamydyň ýokmydyň o Maksat tentege Türkiýenýa delany görkezdim-ä 360 distik. Bu näme onda diýdim, Zöhre Tahyr dessanymy onda bu diýdim. Ýalan bolsa diýdim. Şo maç şo Döwlet Baýhanlaryň adamlaram bardy, Sapar Yklymyň adamam şo efirde bardy. Eý Açdym seredme oglanlar. Neme Ine diýdim bu. Şu wagtlar seret hemmeler size bara nyşanasy size okdurlylaý. Şoňa haýran galdykda hemme ýerden basyş. Azat diýdi, ýene diýdi, ona ýaňky Yklymowlar diýdi. Eý o wapşe çykmasyn bes eden aktiwistler bar. Olaram bara size şu neme etýärler, garpyşýarlar siz bilen. Sebäbi şeýdip bular Azat Kepka, Döwlet Baýhan, Sapar Yklym, Halmyrat Söýün, soň Kep neme Kemine, ýaňky Leýla Kamalowa diýdi, bela diýdi, beter diýdi. Bular öňden özüni aktiwist görkezip ýitip gidip, hakykatdanam hökmede haram diktatura Çurbangula hyzmat etýänligini dokazat edip berdi. Düşündiňmi? Bulup diýmegi bilen Seslerini çykaran Şolaram, şolaram şoňa işleýändigini dokazat edip otyrda, häzir seredip otursaň. Ine hakykatdanam biz şolara işleýäs siz haramzada diýip, bize se näme üçin bize basgyn edýärler bilýäňmi? Biz öňde baryp otyrys, şoň üçin. Biziň edýän işlerimiz Türkmenistanyň haramzadasyny etkiläp otyr, birazjyk beýdip çöp sokup oýnap otyrys biz. Boldy, git, git diýip. Olary, olary oppozisiýaň hemmesi taşlady, bizden galanyny taşladylar, näme üçin diýseň, o taýda uje görüp otyrlar, tagam internetde, ýutubda Türkmenistany gurşup pozuşyp oýnap otyrlar, olar oýunjagyny oýnap otyrlar, serediberiň diýip taşladylar olar tagam. Biziň edýän işimiz hakykatdanam bulaň magzyna batýar. Şu napadeniýanyň näme üçin bolanyny aýdaýyn watandaşlar size. Esasanam şony aýdaýyn diýip geldim. Şu napadeniýanyň esasy düýp manysy, ynha düýn-öňňünki mazarlyga gidip mazarlygy açyp görkezdik-ä watandaşlar. Türkmenistany illeşjemizi görkezdik-ä. Esasanam şonuň üstünde Farhat şol baýdaklarynyň goparlandygy bar-a. Şo çen bar-a bulaň götüne ot basylan ýaly boldy şulaň. Görýäňiz dämi illeşler? Ynha siziň öz mazarlygyňyzdaky Merhumlar bar, pahyr şu merhumlaram indi arkaýyn goýanoklar, şonuň üstündäki Türkmenistanyň baýdagyny sypyrýarlar, görýäňiz dämi watandaşlar? Şo baýdagy sypyryp otyrlar we şoňa-da eýe çykamzok biz. Ynha biziň gelin derejämiz. Eý bir öz garyndaşyň, ýeňňäň, bir ýakyn hossaryň Türkmenistandan sizi diňleýän ildeşlerimiz size-de ýetirýän. Siziň şu taýdaky hossarlaryňyzyň mazarynyň üstündäki bir baýdagam köp gördüler size. Şo baýdagam laýyk görmediler, şonam aýyrdylar şoň üstünden. Anha şolaň bary edip ýören oýny şundan. Başga zat däl. Şuň üstündäki şo türkmen baýdagyny köp gördüler. Şeýtmek bilen bular öz aýyplaryny aýyrjak bolýarlar. Sebäp diýseň ýoldan geçip barýarkaň ýap-ýaşyl bolup, şu mazarlyň daşyň üstündäki ýaşyllar eýýäm men bärde, men türkmenistanly diýip eýýäm görkezip otyr. We şolaň üstüne-de nakleýka bilen gelmäli diýdik welin, bulaň götüne ot basylan ýalak bolup üstümize çozup başladylar. Özlerem hakyna tutma eşekler. Başga zat däl olar. Diňe pul üçin ylgap ýörler. Binamys jeleplerden tapawudy ýok olar. Türkmenistanda koronawirusdan bara ölýän bendeler bar. Şolaň bara gömülen nemesini öwülýalarda bara tekizläp ýörler diýip bar geçen ýyllar eşitdim men. Häzirem dowam etýär. Sebäp diýseň kartadan bara ölen adamlar şeýle sany boýunça bilip bolýan pa statistiki. Eý bular bar şu dereje nemetde ýene-de bar halkymyz şol seslerini semedişip otyrlar men haýranlar galýan eý bar nädip şunça diller aýtdy how bar. Watandaşlar gördüňiz dämi näçe adam ýogalypdyr. We ol diňe diňe Heliosda. Men mazarlyklar müdirliginde bir tanyşyma jaň etdim jem Istanbul boýunça dört sanak mazarlyk bar eken uly mazarlyk. Şolaň biri Kilios, ýöne şundan başga-da üç sanysy bar, olarda näçe sanysy ýatyr, ony bilemzok. O başga welaýatlarda 81 sany welaýaty bar-a-how. Näme Konýada ýatan ýogalan birini alyp gelip seni şu taýda jaýlamajaklar belli zada. Git Konýadaky mazarlykda-da bardyr şol, Ankaradaka-da gitseň onda-da bardyr. Hemmesini jem jemleseňiz bar on müňlerçe watandaş şu taýda ýogalyp gitdi biz biz daže şo gün sýomka baramyzda eýýäm iki iki sany türkmenistanly ildeşimiz getirildi şo taý biriniň ady Altynmydy ýadyma çonok iki sany ildeşimiz getirildi şo günüň özünde onsoňam şu gün bize polisiýaň aýdan zatlarynyň biri şu taýdaky türkmenistandaky ildeşlerimiziň köpüsi ýagny Türkiýäň diýdi jenaýat temasy boýunça 50 prosentini Türkiýäň öz raýaty bolsa diýdi, 50 prosentini şoň 50 prosentini türkmenistanly bilen özbegistanlylar bolup gidýär diýdi. Olaňam içinden türkmenistanlylaryň köpüsi diýdi, şu günki bir polisiýanyň aýdan statistikasy şu. Olaňam içinde türkmenistanlylaryň köpüsi diýdi, baryga diýdi, zat satýar, torbajy diýdi, torbajy. Eýläk-beýläk zat satyp ýören torbajy. Şolaňam köpüsiniň edýän işi şu biznes. Ynha gelen derejämiz şuňada biziň Türkmenistanyň abraýy diýýän bolsak, şul abraýam biz özümize kän hasaplaýan bolsak, dymyp oturmaly diýýän bolsaňyz, ynsap, ynsap, wyždanyňyz oýansyn azajygam bolsa. O biziň Türkmenistanyň gelen derejämiz şu baryga bolduk ine şu taýda satyp ýören birgiden haramzadalaryň getiren güni şu. We polisiýaň beren statistikasy şu. Iň soňundan-ha, şonda-da ýurdumyzy masgara edýäňiz. A näme bu barygalar ýurdumyzy masgara edenokmy? 50 prosendi türkmenistanly şu taýdaky jenaýata goşulýandan, uruşýandan, ýenetýänden diýip otyrlar. Bu bir bul biz masgara edenokmy bi? Haramzadalar. Ýoklaý türkmen dünýä bellendilaý bar bundan beter wejeralyk gerekkämkä diýen men. Äý näme diýeýin äý adamlar halaýyk Janlarym, nähili düşündireýin. Ynha, şul adamlar bar, ynha, wagtyň geçmegi bilen öter gider. Bu soňundan puşman etmäň, gulçulyga bara kaýyl bolsaňyz, ýekän-ýekän bara Arkadagyma şöhrat, Mälik, Farhat, Gowşut, siz bara biziň Watanymyza zat diýmäň diýip bara ýeke-ýekeden ýa-da üýşmeleň bolup bara şeýdiňde çykyňda aýdyň-ow, bizem bara Dur wagtymyzy ýitirmäliň bizem oýnamak üçin edemzok şu zatlary. Şony aýtsana öýüňde öýüňden geç ejeden geç. Komentariýada hemme zat mümkin. Dilde hemme zat mümkin. Kim üçin edilip ýör bu zat? Öýüňden geç, eneňden geç, ataňdan geç, hemme zadyňdan geç, ýetim owlak ýaly gez, ýene-de iň soňunda-da dört gurruk bolup galjak bolsak, nä dört adama degişlimi bu watan, ýa diktaturany gazansak biz dördimiz, bäşimiz ministr boljak diýip ylgap ýörüsmi, ýa prezident boljak diýip ylgap ýörüsmi? Ýa biz bäşimiz ýaşaýasmy bärde Türkmenistan gazanansoň? Ýa galan bäş million halky çykaryp bäş adam ýaşaýamy, bäş maşgala ýaşaýamy? Ýok. Ýene siz üçin peýda bolýa. Ýene siz üçin peýdasy degýä şo zadyň. Bize aslynda şo häzir siz çykmarsyňyz ýene bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl. Ne bizem robot däl. Nur aga-da, naprimer, ýa Dursoltanam, ýa indi Mäligem, ýa ine başga çykyp ýörenler bar, ak aktiwistler. Bular hiç haýsam robot däl. Robot däl. Bularam her kimiň bir wagty bar, sagady bar, maşgalasy bar, çagasy bar, öýi bar, ojagy bar. Her kimem ömürlik däl, her kimem dünýä sutun bolup gelenok, watandaşlar. Hiç kimem dünýä sutun emes.